Öňde barça dünýä tejribesini üstünlikli özleşdirip, öňümçiligiň gerimine barha giňeldiýän hemde öňümleriniň görnüşlerini ýygdarly artdyrgan hususy düzümden birem senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Geljegi miras hususy kärhanasydyr. Häzirki wagtda kärhanada gerleçi ýymalyn plastik öňümleriniň 20 gulay görnüşi öňürilýär. Dürli görnüşli polipropilen haltalar kärhananyň esasy önümleriniň biridir. Dürli önümler saklamak hemde daşamak üçin oňaýly gap bolup hyzmat edýär. Şeýle haltalar azyk hime senagatyna owa hyjralygyna guruluşykda beýleki podoklarda giňden peýdalanylýar. Haltalar taýýarlamak üçin peýdalanylýan esasy çymal bolan polipropilen kenar ýakasynaky şeharyň newti gaýtadan işleýän toplamyndan getirilýär. Sarıgy edijiniň tehniki talaplaryna baglanykda polipropilen matasynyň çygylygy durnuklugyny ýokarlandyrmak üçin ýürüte gaýtadan işlenilip emilnýär. Önümçilik kärhanasyna öňde barça kompaniýalaryň innowasion tehnologiýalarynyň peýdalanmagy hemde işleň sağlaşykly ýoly goýulmagy ýokary netijeleri gazanmagy mümkinçilik berýär. Kärhananyň önümçilik kuwaty her aýda plastik önümleriniň 350 tonasyny öndürmäge niýetlenendir. Kärhanada barlyk hany işem ýokary taýyklykda alınıp barylýar. Plastik önümler içerki bazarda sarp edicilere getirilýär. Şeýle hem Russiýa Federasiýasyna, Belarus Respublikasyna, Türkiýe, Azerbaýjana, Owganstana eksport edilýär. Täze önümleri öndürmegi ýoly goýmak bilen birlikde goşmaça iş orunlaryny döretmek Geljegi miras hususy kärhanasynyň esasy wezifelerinden biridir. Kärhanaň hünärmenleri öndürgen önümleriniň hilini ýygdarly ýokarlandyryp, täze önümçilikleri ýoly goýmak arkaly ýordamyň ykdysady ösüşlerine münasip goşmagy maksat edýärler. Tejribeli iş uğurları bugurda döredilgen mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz hemde gahrman arka dağımda alkış sözlerini beýan edýärler.